Salamu alaikum hormatly vatandaşlar. Men şu gepleşigimi sizin bilen Stambulla kurulan dernek Oğuz Boyu adlı dernek vardı gülüşetim gelýär. Şul Oğuz Boyu dernegi Türkmenistan vatandaşları bilen Türkiýanyň arkadaşlary, ýagny bir üýüşüp şolar dernek gurdular. Şu derneğin esas maksady Türkmenistan bilen Türk döwletiniň arasyndaky medeniýeti, kulturany, argatnaşyklary ösüşdirmek, Türkiýadaky, bizim Stambullaky ýa-da Türkiýanyň içindäki türkmen vatandaşlarynyň problemalaryny çözmäne kömek etmek we Türk hökümeti bilen ýa-ni bizim türkmen vatandaşlarynyň arasynda köprü guran ýaly, ýa-ni garatnaşyk gurup, şo ýerde türkmenlere sosial, administrativ kömekler bermek. Ine şul bir uly bir mesele hakykatdan hem ilçihanamyz we bizim baş konsulumyz çözmeli zatdyr. Ýöne sizin bilşiňiz ýaly hemme aktivistler, hemme Türkmenistanyň grażdanlary Türkmenistanyň halkara terrorist bolan Berdimuhamedowdan goranan soň onuň hökümeti, ýani korrupsiýon hökümeti, paraxor hökümeti Türkmen grażdanlary bütün dünýäde iýdarlap, helak edýän soň biz şolaryň goranmak üçin ine şo ilçihanaň funksiýonlaryny ine şu dernek edýär. Bu dernek siyasi dernek değil, bu dernek cemiyet dernek. Muňa ýani itden adam goşup biler. O ýerde siýasat gurulanyp bir Berdimuhamedow garşy ýa-da başga bir siýasatçy garşy. O ýerde gurulýan siýasat adamın sosial ýagdaýlaryny, maddi ýagdaýlaryny, administrativ problemlaryny kömek etmek. Sebebi Stambulla şu neçelli bar gurulan dernekler şu meseleni çözülmedi. Ol derneğin ýolbaşçysy Nur Muhammed Annaev. Ýa-da biz gowuşdan ýatymy. Ine şol oglan öz ýakynlaky aktivistler bilen, öz ýakyn vatandaşlary bilen şu derneği Türk vatandaşları bilen, Türk arkadaşları bilen açdy. Biz şu derneğe sizin hemmeňizi çağırýar. Tebi bu dernek bizim alyp barýan işimiz ýaly, görüşenok işimiz ýaly hiç zat alyp barnok ýöne sizin köp problemaňyz bar. Türkiýede ýaşaýan türkmen vatandaşlarymyzyň köp problemasy bar. Näme problemaňyz bolsa, ine şo ýerde baryp, şo ýere baryp derneğe baryp şol Nury we şo ýerdäki derneğin wekilleri bilen, agzalary bilen gürleşip, ýani meseleleri çözüp bilersiňiz. Ine mysal üçin, ine şular Türkiýe Stambulyň walilygynyň ýolbaşçysy bilen öýleri duş geçirirler. Ya walilikde ýa-da walilikden çağırıp, ýani derneğe çağırıp duş geçirirler. Şo duşy geçirilende sizem baryp bilersiňiz, sizem baryp öz problemlaryny aýdyp bilersiňiz. Menin pasportum yok, menin kämilligim yok, men işleyen iş ýolbaşçymyz şeýle näme arzyňyz bolsa, ol arzylar ýani şäheriň ýolbaşçysy hökman bilmeli we sizi kömek etmeli. Ine şo ýerde dernek size şul ýani meseleleri gönlün göni walilygyň ýolbaşçysyna aýtmana kömek etmeli. Ýa-da her sizin bilşiňiz ýaly her kartiýe ýa-da her mikroraýony, her raýonçykda öz ýolbaşçysy bar. Ine şoň bilen duşup bar. Sizem şo ýerde ýaşaýan bolsaňyz, ine şo duşuklary geçirmäne kömek eder we şo ýerde gönlün göni şolary ýani bizapas ýagdaýda, howpsuz ýagdaýda dokumentlaryňyz bolmasa da şo ýerde oturup şol derneğin goragyna siz şo sorag berip bilersiňiz. Ine biz şo ýerde türkmen vatandaşlarynyň sesi bolýar. Şo sesler Türkiýanyň hökümetiniň, ýani Türkiýanyň ýolbaşçylaryny eşitdirýär ýaly ofisial ýagdaýda ine şu dernek. Ine deredin, ine devletin alyp barýan ýoly ýa alyp barýan görüşi bilen hiç ýeli ýani daxly ýokdur. Men näme derneği reklam edýän? Sebebi ol bizim türkmenlerimiziň agdy ýerlerini gorap bilýär. Ol bizim türkmen vatandaşlarynyň daşy ýurtda, Ilaytyda, Türkiýede vatandaşlarymyz ummasyz köp bolan soň ine şu dernek sizi biriktirip bilýär. Bizim esas problemalymyz Türkmenistanyň içinde we daşynda türkmen halkyny birleşdirmek. Sizin bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň özüne milli lider diýip at takan
özüne arkadaq diýip at takan bir kezzap halkara terroristi ol Türkmen halky birleşse gorkup başlaýar. Ol Türkmen halkynyň düşmany bolan soň biz şondan gorunmaly. Hiçbir kelläňe de getirin. Türkmen halky öz prezidentinden gorunmaly bolýar. Hiç kelläňe de getirbilýärmi? Ýalyn Watan programmasyny açsaňyz şo ýerde ýanky biziň milli liderimiz ine eýtdi, beýtdi. Biziň milli lider diýen bir haramzada biziň öýlerimize emhemeni uğradı. Bizi ýanky hemme ýerde ýollarymyzy bekläp, daşyna çykma diýäli, daşyna çykanlar içine girme diýäli, pasportlary uzatman, bütün halky hele edip gitdiler. Onu ýaly milli lider bolsa, onu düşman bize dost bolýar. Biziň düşmanlarymyz ne demek şol ýaly? Ine şol ýol politiklaryň, opozisiýanyň alyp barýan halky betbaçylygyny çykarjak ýoly. Ýöne aşağıda sosyal problemlerini çözeyen siyaseti yine şu dernekler, cemiyetler, ayal gıylar hareketi dernek yine şular alıp var ya. Şoň üçin ondan gorkman, siz derneğe bardınız, siz politika boşluğunuz yok. İki zat dürü tapawut var. Men önkeş gepleşimde düşünürüm. Türkmen halkı, Türkmen toprağı, Türkmenin deyap destury, Türkmenin anlardan gelýän tarihi, Türkmen döwleti, Türkmençilik o bir zat, bir bitew zat. Haramzada Berdimuhammedow Türkmenistanyň halk düşmany, Türkmenistanyň halkara terroristi Berdimuhammedow we onuň tohumy ol başga bir zat. Bu adamlar Türkmen halkyna daxili ýokdur. Gelip çykyş Türkmen bolsa da Türkmen halkyna düşmandyr. Şol iki zatyň tapawuty bolşýaly derneğin, yani oğuz boyu derneğin ve opozisiýanyň arasyna uly yani tapawutlar bar. Şoň üçin haçanda siz derneğe gelip öýdüňizde kömek soraňyzda siz politika goşulaňyz. Siz Türkmenistanyň ilçihanasynyň funksiýonlaryny ýerine ýetirýän derneğe baranyňyz bolýar. Şo ilçihana baranyňyz ýaly. Şoň üçin men siziň hemmeňiz çagyrýan derneğe baryň. Yine şu dernekte men arkamdaky suraty görüp dursaňyz, dernek piknik gurmady. Şo ýerde watandaşlarymyz üýüşüp, birek bilen gürleşip, ýani pikirler alyşyp, agwyr bolup başlady. Näme erbetmi? Siz daşörükde işleýäňiz, ýani ýerden hinden çykan ýaly çykýaňyz, eşek ýaly işläp, akşam ölik gelýäňiz. Bir günüňiz wa bazy gün ýa 6-njy gün boş günüňiz, ýa-da hepden içinde boş günüňiz, oturýarsyňyz ýani iň bir gerekli zatlar edýäňiz şoňlaryny tutýar. Hany watan? Hani beýleki türkmenler bilen ara gatnaşyp, siz daşyna Türkmenistanda ýaly bolmaly. Ara gatnaşyp, sadakalar edip, toýlar bolsa toýlara gatnaşyp, siziň durmuşyňyz edip dur. Ine şonuň üçin siziň şol sadakalara gatnaşmaňyzy, watançylyk duýgularyňyzy berkitmek üçin, agwyryňyzy berkitmek üçin şo dernek kurulýar. Siziň seslerinizi Türk hökümetine eşittirmek ve sizi gorumak üçin. Ine seredin men 2 gün 48 saatdan köprek men İstanbul aeroportuna betbaççylykda boldum. Nuri derneğin ýolbaşçysy 24 saat meniň sözde boldy. Men ýanky bizar boldum şundan, şun kömek bilen. Ýöne jaň edip adwokatlar bilen sepleşdirip zat edip hakyky derneğin işini bitirdi. Hakyky. Şuny ilçihanaň konsullugy etmeli. İlçihanaň konsullugy onu etmän garşy bizlere garşy görüşýär. Bu bolsa dernek bolup bizi ýanky halas edýär. Ine derneğin işi. Ýa-şöyle siýasatlam ýok. Ine şonuň üçin goşulun, derneğe baryň, maddi kömek etmeseňiz edin, edilmeseňiz hiç zeleli ýok. Baryň, gürleşiň, beýleki adamlar getirin, agwyr bolun. DBT sizi her wagt agwyrga çagýandyr. Her wagt. Sebäbi biz näçe Türk bilen zok, agwyrlyk ýok. Agwyrlyk niýede başlaýar? Ağzında başlaýar, soň hereketinde başlaýar. Ine häzir hereketin wagty geldi. Siz bizi her wagt günekarlaýaňyz. Hani opozisiýa birleşiň, siz birleşiňiz, bilen birleşýär. Opozisiýa birleşdi, birleşdi. Galynlar ölsüle birleşmeýär. Olar bilen birleşmäni wagty bitirmeliler. Inni biz gaty öňe gitdik, opozisiýa bolup birleşip. Inni sizin şo birleşe başlaýar.
Ini halkymyzdan araşýar. Inni wagty geldi, birleşin. Azy bir bolun. Halkyň içinde dürlü adamlar bolşýaly. Diýerine barsaň açyk beýrak gurýan we muny diýen we ony diýen we gaty görüşüp düşman edip durmalylar. Onuň öz pikiri we onuň pikirine hormat goýup, ýani bilirişmeli. Bir şoýra baryp Berdimuhammedow garşy görüşüň diýende ýok. Baryp bolýan ýerinde bir özüň bardygyny öküz beýlekler bilen gatnaş oturup piknik et, gülüş, duýtar çalyň, saat edin, ýani öz däpdesi urlaryňyzy goran Türk döwletine, Türk hökümetine, Türk gardaşlara görkezin birin türkmeniniň barlygy. Bolmasa siz gelýäňiz, sıçançyk ýaly bolup, ýani işleýäňizde gaçyp awtobusda zatda gaçyp ýörsiňiz. Hemme gatdan. Ay menki diýerler, bular boşlay diýip akyl firan bol. Halklar beýle bolmaýar. Halklar inederin beýerde Ýewropada Çeçen birleşigi bar, Arap birleşikleri bar. Han sen birine bir zat diýip, birleşikler galyp gün sana garşy ýani hökümeti arkasyna birine salyp sana garşy gün hereket edýär. Etdirmeýär. Ana şu reali, şu dernek birleşik bizim vatandaşlarymyzy gurmak. Men näçe şonu diýen, köp problemalar eşitýän bizim vatandaşlarymyň Türkiýedaky ýaşaýyşy boýunça. Köp bir kanunçylyklar ine şolary dernek size kömek eder, adwokaty, ýani tap berer, gowy adwokaty ýa-da başga administrativ soragyny çözüp berer. Gider hökümete aýdar ine bir topar adamlar 700 000 adam Türkiýede işleýär. Şoň 400 000 adamy bez dokument. Siz näme şoňa ýani gözüňi ýumýarsyňyz diýip aýdyp bilýär. Onu ýani waliýanyň ýolbaşçysy hökümete çykýar, ine şuraya men dernekden statistikany aldym. Doğrudan şu bolsa şular bir kanun çykarar, bir wagtlaýynça bir zat ederler, bular legalizować edip kämillik bererler. Ine şul hakyky kanun ýollary. Onu et bolan kaçandan Nuriň öýde otursa şo ýerde, ol kimiň seslerini baryp aýtsyn. Ses ýok. Sizden ses çykan ýok. Sizden ses çykmasa sizin problemalaryňyz, sizin ýani ýaşaýyş problemalaryňyz, sosial problemalaryňyz näme çözsün? Siz şol ýani ilçihana bilen konsul çokunup ýatyrsyňyz, ol haramzadalar sizi iççide gören. Kapyndan talan. Siz şu çokunup ýatyrsyňyz, olar näçe sizi ýani bir kanunçylyk etse, şonça siz aýagyna ýykylýaňyz. Hiçbir kelleňiz işleýän. Inni goýup bolsun etmeli. Hormatly vatandaşlar, özüňiz syýlan. Siz özüňiz syýlamasaňyz, hiç kim syýlamak. Hökümete depip durdy, syýlamak. Men näçe şu toraga bir wajyp mesele diýip söýledýän sebäbi şu ýerdäki Türkiýedaky problemler gaty köp, ummas köp. Türkiýedaky konsulluk ýa ilçihana şoňa sereden oga ol bir şu problemany dürüdýän şolar. Men size aýdyp gelýän, biz Türkmen halkyny Türkmenistanyň prezidentinden gorýas. Hiçbir kelle atylacak pikirmi şol? Hakykatdan şeýle. Halkara terörist ol, bandit. Halk bilen iş ýok, aňarda dursun. Halkymda näme oglap bolurka, şulary satyp, çağalaryny satyp, ýani muht vaksinasiýasyny getirip, şu vaksinasiýaň testlerini şularda etdirip pul kazanmak, şu ýaly bir haramlyk etmek, guruluş edip, şu ýerden pul oglamak, näme gidip durka, epidemiýa gidip durka. Şu ýaly bir haramzada. Şu men danalym. Ýürüýtirilen lukmanlaryň sistematynyň danalaryny aldım. 1000 adam ölýär günde. 1000 adam, men 600 diýip gördüm. 1000 adam Türkmenistan boýunça ölýär. Hani opozisiýada, hani oda atylan adamlar, 1000 adam barmy? Ýok. 2-3 tane adam bar. Düşemow bilen Allah berdi ifade. Olum Türkmenistanyň içinden bolan. Daşynda bir adam politika ýa aktivist bolup bir kelek bolan ýok, gaýty gahryman bolup görür. Düşün gahryman bolup çykýar, gatşat ýagdaýda. Türkmenistanda günle 1000 adam ölýär. Ünsürin. On näme? Olar näme? Dewlet öldürýärmi? Ya olar näme? Derne öldürýärmi? Ya on näme? Düýje öldürýärmi? Ýok. Siýasat Berdimuhammedow halkara terroristiň siýasaty. Döwlet dolandyryp bilen o hem alýan çözgütleri diň halka garşy. Halk bilen bir zat bolar diýip pikir edip, ýani ölün adamyň ýanyna baryp bir maşgalan
2-3 adamy ölýär, hiber habar tutýarmy? Milli lider bol. Kimin lider ol? Bir haramdady. Balnitada yer yok, ölüp durur. Balnitadaky lukmanlar getirmeň diye bärde ölürler. Edilje fadymyz yok diye. Balnita var, aýlanyp bilen owa ho. Baran yerlerine halkını gidilip öýünden çıkarman, barıp lenta keden bolýar. Daş tören bas emhemeşikler. Üstüne çalışıp yani bir avtobusçu beýleki yine orada beýleki daýhan ol ayal maşgala satıcı bolýar şonda. Spektakl oýnap ýörler bu. Bize bular ýaly döwlet terekkä. Bize bular ýaly hökümet terekkä. Bize bular ýaly milli lidera däl, halkyň düşmany terekkä. Şoň üçin men size diýen, şu dernek bizim şansımız ağı birleştirmek için. Şu dernek hakikattan halk için kurulan dernek. Bunun hiç bir siyaseti yok. Şöyle barmağını korkyan mı olsanız, onu sizin geleceğiniz belli. Siz protesta çıkmana gururun yok. Siz birleştirecek olsanız, siyasetsiz, yönetici kömek edecek olsanız, şundan açyan olsanız, onu bizim Türkmenistan'ın içindeki vatandaşlarına kalın diýmeni hakkımız yok. Biz azat döwletde birleşmek için ýönetim kurulan dernege barıp bilmeýän bolsak, biz gorkoklarym bize göre gahryman. Onu biz boyun almaly. Biz gorkok bir bu torun hemme moral taýdan, ýa ruh taýdan, mertebe taýdan inni hiç zat yok halk. Bizi ýöne gul edip bara bizi gullarym bir näýliden kan üýşüp galýarlar. Biz inni hiç zat bolmadyk. Onu şeýle diýip boyun almalylar. Menem işlerini durdurmalylar. Sebebi sizde hiç hil ütgeşiklik yok. Sizde hiç hil ädimler yok. Özüňiziň baxty durmuşuňyzy almak üçin ya baxty durmuşda ýaşamak üçin hiç hil ädiminiz yok. O siziň eşek ýaly ölüp ýeşeşiňiz, Türkmenistanda maşinalaryň jaýgyryn diýip pikirleriniz ýalňyş diýip men müň edip düşünürdim. Sen dogdokda maşinalaryň bilen ýaşap biljekmi? Ýok. Sen dogdokda jaýgyryp çağlaryny ýa-ni dogurup östürüp ýaşap biljekmi baxty? Ýok. Men şo size dogdogy düzelýin, dogdogy aýryp şondan bir normal döwlet ýasaly diýip aýdýan. Şonuň üçin ýene bir atlat ýani. Oğuz boýy dernegi Türkmen halkynyň azy birligine, Türkmen halkyna kömek etmek üçin Türkiýede işleýän adamlary Türk hökümetiň öňüne bir status bermek üçin ýöýtürleşdirilen bir dernek, gurumy, jemgyýet gurumasy. Şo ýere baryp bilmeseňiz, onu siz hiç wagtdan özüňiziň baxty durmuşyňyzy alyp bilmeňiz. Biz size protesta çıkın diýem yok. Biz size öňe çıkın diýem yok. Biz aktivistler çıkat, bizim ruhu beretlerimizi yıkıp bilmez. Berdim Hammedow ýaly haramdady ýa oň ýanyna haramdady yıkıp bilmez. Biz öldüremezin bizden indi aýrylyp bolmaýar. Şoň üçin size aktivist bol diýem yok. Size öňe çık diýem yok. Aşağıda goşulmasaňyz şu dernek we siýasatçy dernege bir goşulyp birleşin. Öz ýagdaýlaryňyzy bir araňyzda bir maslahatlaşmany, pikirleşmäni, bir araňyzda bir-birini kömek etmäni bir birleşin. Maňa suratlar gelýär. Hudaý saklasyn. Rakdan, beýlek kesellerden ölýän adamlar öýleri ölýär-de şo ýerde ýa-ni dostlary bir hepdeden bir aýdan tapýarlar morgda zatda. Indi şo zatlar bolmaz ýaly. Bir betbakçylyk bolanlar, türkmenler üýüşüp çözer ýaly. Indi şo dernek. Siýasat gerekkenligini dämi? Ine dernek siýasatçy. Şoňa urwaryň. Mal bolup gelmäliň, indi besedeliňmi? Bir halk bolalyň. Biz halk, bize lider gerekkä, lider yok. Ine dernek wa, barın şöyle özüňiz lider bolun. Siz halk o. Hani şo diýen adamlar. Halk bolýan bolsaňyz, her kim özüni türkmen diýen hatap edýän bolsa, birleşin. Siz opozisiýany birleşin diýip tanqid edip gelýärmiňiz? Biz birleşdik. Mundan beter birleşmek, indi bir doguna koşanyňyz. Siz aşağıda bir birleşin. Hemme ýerde aktivistler, hemme ýerde türkmen halky ýok ýaly. Oň ady wada özü ýok.
Han Türkmen halkı. Ya siz şuraya korkak mı? Ya şuraya siz inni ruhunuz kaçtı mı sizin? Bir ölüm bir ömürdür. Kim ol berdi Muhammed? Bir harandadı. Şu bir adam sizi hemmeňizi yıkyan olsa, o näme Türkmen halkı? Özüňi Türkmen diýmän. Geçen bizim tarihi kahramanlarımızı maskara edýär. Diýmän özüňi Türkmen. Şonuň üçin ine şu dernek açyldy. Men siziň hemmeňizi şoňa çagyrýar. Men sizi çagyrmadan, men bir opozisiýaň liderleriň biri, ýani Berdi Muhammed teröristler görüşýän adam. Ýöne men siziň problemaňyzy görüpdim. Maňa günle müňleçe jaňlar gelýär. Gaýrat et. Men gyýdym galanlarda, men ogluma galy berdi. Men dogunum ölüpdir. Aşgabatdan jaňa diýerler, dogunum Türkiýede ölüpdir, kömek edin. Hiç hostary ýok ýany. Ine şu zatlar çözmek üçin ine şu dernek. Onda şu problemler Aşgabat etmän şöyle çözülýär. Üýüşüň bir betbagçylykda bir üýüşüň. Bayramda toylarda gürleme o. Siz 700.000 tane diýmedim diýenne Türkmenistanly, Türkiýede. Siz bir güýç. Hökman opozisiýoner bolmaly, üýüşünde görkedim. Sadakalarda, ýani betbagçylykda üýüşüp bir-birine görkedim. Türk hökümeti, Türk halky sizden göreli lazım. Sizin ýanyňyza baryp reportaj ederler. Ilçihana, konsulluk işlemese, özüňiz birleşip, özüňiz çözün şu meseleleri. Ine dernek ýürüýte guruldy. Ýürüýte bir adam öz ýoldaşlary bilen ylgap şonu kömek etmek üçin gurdy. Barym şoňa. Men barymda bakgaýdan şu dernege. Mihman hökmünde barýan, görýän, gürleşýän, şonuň birleşýänini gaty berýän. Şu bir ýerde türkmen birleşýän bolsa, men gaty berýän. Sebäbi bize köp birleşikler gerek. Bir san devlet edel, mün san devlet gerek. Mün san birleşikler gerek. Ady näme oýsaň şonu goýun. Ýöne birleşeli. Berdi Muhammediň esas strategiýasy bizi birleşdirmeli, bizi ýa pytratmaly. Halky pytratmaly. Onda muňa ýa renksiz, hiç ruhsuz, mertebesiz bir halk gerek. Näme diýse böküp aýagyny ýalar ýaly. Ine şu bolmaly ýaly. Haçan sen birleşende betbaçylyň bolunna ýanynda bir adam durjugyny bilersiň. Sen gaýradyň ruhuň bar ýa, sen gahryman bolýan. Şu ýaly opozisiýonlar diýen, opozisiýonlaryň edet zatlaryny 30 ýylla etgörlen o. Bizim halkymyz şoň tapagyna bilen o. Siz goşulman gorkup getip ýatyrsyňyz. Şonuň üçin Türkiýedaky watandaşlara ýülenýän gorkup ýaşap bolma. Gorkýan zadam ýok, dogry aýtsaň. Beýlikler diktator beren bolsa, bize bir öýüniň urulmaýan bir torny beripdir. Onu yıkmak hiç bir problem değil. Anladınız mı? Biz ağzı birleşip bilen yok. Biz yani birleşip bilen yok. Yine şundan başlanıyor şu. Birbirimizi ananan yok. Barın sen ananan yok. Yani sen barıp birleşip gör adamlar bilen. Sen anamın dörer. Yani onun sen yani bir benni kösün yani. Birleşip siz bir güç olyanız. Gücünüz olsa, sizin sesiniz olsa, valilikte ya bir yerde ya suutlarda ya qadiyetlerde ya da hökümete sezimi bolar. Ya dernek ofisial bir resmi taýdan gurulan bir guruma. Men Fransada Türkmen ýok. Ýöne biz resmi taýdan guruma bolansoň, men ýazanym ýerinden jogaplar gelýär. Hatlar gelýär. Bizi eşdiýärler, bizi dinleýärler. Şu ýaly siziň hem mümkinçiligiňiz bar. Siziň hem bize göre bir topar ýanky watandaşlaryňyz bar şöyle. Birleşin. Kime garaşýaňyz? Berdi Muhammediň esas maksady sizi birleşdirmeliler, sizi pytratmaly. Tersine edim şonu birleşinde görkedim kimdiňi. Eger Türkmenistanyň gidenine ýola saklanan bolsalar, ya Türkmenistan içinde problem bolsa da şu dernek kömek edilýär ýa-ni şu. Bütün dünýä ýaradyp bilýär. Şöyle adam hukugyny gorayan gurumlar bar. Dernek ýülenende ol bir başga bir status, başga bir ýa mesele bolýar. Siz ýeki özüňiz ýülenende başga bir oň ünsem berýär. Tapagyny görýärmi? Täze derneň içinde köp sesler bolsa, näçe köp adam bolsa,
Türk hökümeti dinläp başlaýar. Ay biz Türk hökümeti bize kömek eden ok, nimeden ok, etmedem. Näçip etsin? Siz ýok. Ofitsialna ýok hiç ýerde. Kagyda siz ýok. Hiç ýerde legalizowat pasportuňyz işlän ok. Kämilliňiz ýok. Waktyna berýär, kömek eder. Siz ýok, ofitsialna kagyda ýok. O näde size kömek etsin? Ine şu derne sen kagydyň bolmasa da siz registrasiýa edip waliýyň aýdýar. Ine bizde 700 000 halk bar, şoň ýardynyň gowragynyň dokumentleri ýok. Bize kömek edin diýse, karar çykarylýar. Karar çykaryp tek kämillik berilýär. Muht. Pasportuny bir ýerine aldym, Berdimuhammedow. Biz özümiz barıp şonu ýykyp pasportlar düzeliyoruz. Ýöne sizin statusyňyz, ýagdaýlaryňyz düzeli. Ine men Türkiýe baramda adwokata dowiernis bermäne de mümkinçiligimiz ýok. Sebäbi hiç bir notarius onu geçiren sizin identifikasyon dokumentini möhlede geçti. Hiç kimeden ok, kanun yok eder yani. Ine şonu kanunlaşdyrmak üçin bir betbaşçylyk bolunma. Sizin elinizde bir kany bolar ýaly, identifikasiýa bolar ýaly. Sizi bir adam hatalyna görür ýaly. Ine şu dernek bar. Barıňda şo ýerde aýdyn meseleni goýun, ses beriňde şonuň üstü bilen hökümete waliliga çykyň. Ýani administrativ problemler çözün. Han şöyle siýasat barmy? Ýok. Şonuň üçin ine şu dernegi men size hödür edýän alma gyzyl almany hödür edemokdum sebäbi o ýerde başyndan soňuna çelli gowadyny açmak üçin. Ine häzir özüm makbul gaýtdym we sizler rekomendaýa edýän. Gowa adamlar artsa bolýar, açdy Siriýaly kösünüp ine açdyrar da Türkmen halkynyň kömegi üçin. Ine mysal getirin, maňa kömek etdiler. 2 günle 48 saatlap numur aýlasyň, ýani seni yatırdan ol. Öz aýlap, adwokatlar iý berip, agam dur bytnama häzir çözür diýip öz, ýani gymyllar arkanda edil beton ýandyrdy. Germekmi şol? Ine özüňiz pikir etgörüm. Sen dernegiň içinde. Ya sen dernekde däl. Ýani o sıçan hiýinden çykan ýaly çykyp işläp beni gillenip oturýarsyň. Öňden. Çykdyň awtobusda reid, migrant diýip reidler bar ýürüýte. Bir ayga geçirýär. Siz tutdular. Deportlagyra zyndylar. Oturarsyň. İlçhanadan gelip gaýtyp şunu ýermeli diýip seni ýererler. Eger sen dernekde bolsaň, sen tutsalar şo ýere jan etsen, şo ýere ýetip barýardy. Ho, ýani ýalmaly ýere eder, bütün dünýä gurulmaly galdyrýar, sen çykarýar şo ýerden. Tapany görýärmi? Näçip şonu eden ol? Sebäbi siz hemme zatdan gorkup özüňizden anaňyz. Şoň üçin türkmen halky galyp bilen ok. Bizimni birleşmeli. Aşağıda birleşmeli, ýokarda birleşilip şo. Mundan beter soramam. Mundan beter birleşiň diýmek ol bir wagt ýitirmek diýmek. Indi aşağıda birleşmeli. Aşağıda da hemmeti birleşip bolan ok. Ýöne diýmedim diýenden bir 10% halky birleşdik bolýar. 700 000 adam ýaşaýar Türkiýede. Minimum 70 000 birleşdik bilýär dernek. Näçip birleşik ok? Näme garaşýar? Ya şoň ýani mazmunyň hiýini bilen okmy? Men sizi düşündirdim. Ya şoň ediljek kömegini bilen okmy? Ine men sizi düşündirdim. Sizin hereketlerinizde hiç logika ýok. Sizin hereketlerinizde kelleňiziň içine bir monster Berdimuhammedow şolun bir zat diýse kanun näl ahwaham diýende güni adamlardan konsultasiýa alman güni diýen şunu. İçhana barda yüzüňize tüýkürse de ýene çykaryp ýene aýlanyp ýene barýar. Siz özüňiz syýlan, hormat goýun. Türkmen halk bu top bar ya, goýuňmy? Kim olar beýler ýaly? Hiç kim. İlçhanaň, konsulluň içindäki adamlar bizim servisimizde. Bizim baýlyklarymyzyň pullary barlyp, şular aýlyk tölenýär. Şular bize hyzmat etmek üçin. Bular bolsa Berdimuhammedow bular wepalygy boýunça goýýar. Bular diňe şo Berdimuhammedow. Halkdan gorkanam, hasam edenim. Olar hasap etmeden biz aýtmasak. Biz haklaryny talap etmesek bular hiç wagt bizi hasap etmez. Haçan halkdan talap etsek, olar etmese üstülerine ýazyp başlasak, suwutlary berip başlasak, bay bökerler. Anam. Biz ýedem dokşony, ay bolýar, bolýarlyk bilen hemme zady ýitirip boljaklar ýitirdik. Bütün dünýäde maskara boldy.
Maskaran biz deşik geçtik. İn aşağı katlarından deşik geçti o yani. Özüňe Türkmenistan diýmen utanýar. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, ineside bu var ya, Oğuz boyu dernegi içinde Türk vatandaşlar bilen Türkmen vatandaşlar gurnudy. Özüm baryp görüp gaýtdym, içinde oturup gaýtdym. Arys saglanlar Nuri diýen ýolbaş hökmünde däl. Nuri öz pozisiýasy boýunça TikTok'ta çıkış edip adamlara düşündürüyor. Girin TikTok'una, berin soragyna düşündür. Şonuň üçin şu dernege goşulun. Goşulun da azgyr bolun. Tadakalar gurun. Yani Hudaý ýollar berin. Türkmenistanyň bayramlygy bolanlar, hakyky bayramlar var. Ol prezidentiň dowlany günleri däl, olaryň garşylygy däl, bizim halkymyň garşylygy. Ine onu belläň. Araňyzda duşun, araňyzda tans edin, gülüşün, bir ýaşan wagt gidip dur. Siz käbiler 14 ýyldan bäri daşarypdy ýa-ni Türkiýede. 14 ýyl durmuşyňy sen diňe iş bolun geçirdin. Bar eden işin iksany piwişdinde o ýerde bir ara çyk olanyň oturdun. Ondan durmuş bolmaýar. O durmuş da. Durmuş haçanla sen öz watandaşyň bilen daşa ýurtda duguşyp, gürleşip, paýlaşyp, ýa-ni pikir alyşyp, begenişip öz watanynda ýaly özüňi duýmak. Ine o durmuş. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, men siziň hemmäňizi ýene öýgerek şul dernege çagyrýan gaty wajyp mesele. Ine şu ýerden şular üýüşdi, piknik etdiler. Men eger Türkiýede bolanmasam menim hökmem barady. Men şu derne koýanam, men barardym şeýle. Bolmaň aýdýa bizi siýasata goşmam barada, biz siýasat bilen meşgul bolanok. Men şonda da barardym şonuň ýanyna. Şonuň üçin näme çyp barýar, men bular siýasata goşmak üçin nä? Men şolary öz dogunlarym ýaly görýän. Şonuň üçin barýan. Olar devlete de däl, aktivistam däl, köpsi. Şonda da barýan, gürleşýän sebäbi öz watandaşyň. Ine şol ýaly bolmaly. Men size mysal däl, maňa seretmem. Men ykbalym başga, men bir statusym başga. Siz özüňizi seredin. Siz özüňiziň durmuşyňyzy gowlaşdyryň. Hiç kim gelip size gowlaşdyrmaz. Biz Türkmenistanda öwrenipdir. Otyr ýa-ni sıçanlar ýaly hökümet bir zat diýse böküp ýatyr. Biz hökümeti ýa-ni briefing edip ýerine salmaly. Biz hökümeti düşünmeli. Şul bayramlar bizim üçin gaty gymmatly, şonu geçirmeli. Ol haram başy ýaly öz dowlanyny baýdyk güni diýe ýa ýene bir zat bir öz behwitden çöp beren adamlar. Ya Berdim Muhammedow. Bu hemme geçirýän çäleri diňe özüniň kulturyny ýokary galdyrmak üçin. Halk bilen iş ýok ha. Halkyň bir düşmany. Men ömrümde pikir edemokdym. Men bir gün Türkmen halkyny prezidentden goran diýip pikir edemokdym. Şol aktivistimi, ýani şol siýasatymy ýüreden diýip pikir edemokdym ömrümde. Hakykatdan hem devlete topar ve beýle kapasanlar Türkmen halkyny prezidentlerden gorýar. Onun mardanız hiç dövlette royalat yok. Biz halkımızı prezidentten gorýar. Kezzap halkara teröristden gorýar. Ve kelleňiz sınjak takmy. Ol yalan vatan programasyny dinleseňe bul milli lider. Bul hemme adamlara kömek edip bir ölse sadakatyna var ya, banitara varıp adamlar bilen gürleşip men Putin'e diktator diýen Putin'den banitara varıp rak keseli yatan adamlara var kömek edýär. Bu haramzada halktan gorkýar, halktan çıkan okda. Bu paraxor edip Niyazyň bir bilemok nikah goýulmadyk oglumy näme bir muny ýene öňe goýup ýa bir durak bolansoň öňe goýup muny arkasyndan hemme haram edersip iksany türkmenler adam muny oýnap ýa şeýlemi düşer ýaly ýöne gepim tümmekler şul adam öz halkyna 14 ýyl bar eden zady 40 gelýär. Ol gurulýan zatlar siz üçin näler ýadyňyzdan çykarmak. O gurulýan zatlar şunun siyasetini bütün dünyada görkezip, bütün dünyanın gözünü bağlamak için. Sizin için nerede? Bu gurulyan binalar, bu gurulyan caylar sizin için nerede? Siz yöne şu Berdim Muhammedow'un spektaklının bir küçük elementi.
Hakikatdan hem bolsa bizim durmuşumyzyň kiji elementi prezident bolmaly. Bu bolsa tersine bizim haklarymyzy alyp, hemme zadymyzy alyp, şonuň spektaklyna biz bir gullar. Bu döwlet, döwlet de. O näme? Ol bir paraxol, kezzap, halkara terörist bizim watanymyzy basyp alyp, hökümetini basyp alyp, öz siýasatyny liçna özüne, öz bähbidine, öz dogrananyşynyň bähbidine ýöredýän, siýasat ýöredýän bir haramlar. Ine şunun üçin men siziň hemmeňizi agzybirlige çağırýan. Birinji agzybirlik, birinji ädimiňiz Türkiýede şu dernek. Barın şoňa. Egerde Nuri Annaýew şonu ýanky sizi ya ağırlasa ya bir zat etse, maňa düşündürün şonu, men özüm şonu tanqid edip ýanky sizi aýdan şu ýere barmagyny gaýdyp. Nuri Gowja bolan, öz türkmenimiz, öz watandaşymyz, ýanyp ýören adam. Oň durmuş problemleri bizinkiden bolýar. Şonda da türkmen halkyna kömek edip bizim bir gahrmanlygymyz beýle. Indi men bir soraga jogap bereyim. Öz çykşymy guturdum. Näme soragyňyz bolsa häzir soraga berin. Ine men birinji soraga jogap bereyim. Şeýle bir soragy bar. Şunu diýirjäň edip aýtdy. Murad aga, bize doýduk. Her zat edip gördük, şunu ýeňip bilendik. Biz ýarag almaly bolsa da taýar. Bul kezap Berdimuhammedowy aýyrmagyň wagty geldi. Siz öz gepleşiklerinizde aýtdyňyz. Egerde bizde hiç biri başga mümkinçilik bolmasa, biz hökman suratda soňky variantymyzy ýarag alyp şunu aýyrmaly diýip aýtdyňyz diýip. Olam ýa-ni bütün dünýä adam hukugyny goýan jarnamyň içinde şol ýaly tekst bar diýip aýtdyňyz diýip maňa soragy berýär. Wagty geldi, inni ýarag alaly. Men size bir zat edeyim. Biz egerde hemme variantlary ulanyp hiç netije kazanmasak, onu biz hökman suratda adam hukugyny goýan jarnamyň esasyna şu birinji bölümine tekstine ýazylgydyr. İstenlik halk öz azatlygyny almak üçin hemme ýanky variantlary görüp çözüp bilmese ýarag almagyna haklydyr diýip. Ine şu ýazylgy. Şu bizim bütün dünýä adamlarynyň konstitusiýasy şu. Diňe Türkmenistan diýişler hemme döwletleri. Biz şu planetada ýaşarmy? Şu planetaň esasy kanunudur şu. Şoň üçin bizim arkamızda şu kanun durur. Ýöne oňa barynça 100 adam, 100 ädim bar. Biz şoň bir nämet görändik. Biz nirde Ýewropa bilen Amerikany aýraly? Nirde biz protest gurup kurduk. Gurup doğru geçirdik şonu. Yok. Türkmenistan'da devlete toparı onun yönünden oturduğuna çelli protesta çağırdı. Protest kurulacak oldu. Bolmadı. Adamı geliyor, küçük topar olup gidiyor, yüşüye gidiyor. Biz onu yürüyüt ettik. Adamlar şok değil, adamın gözlerini birden açmak için. Sebebi köp yıllap yattılar şunu. O yerde adamlar keviler üstümüzden vuruyor. Hiç şunu öyle yok, ne hemen kurulun ediyorlar deyip. Yöne şu protestoyu kirletine girdi. Şol yankı çalışmalar kirletine başladı şondan. Inni biz Türkmenistan'ın içinde protest etbilmesek. Biz finanşman görümde var. Şu bir gerek finanştık ötön yıl, ondan başka finanşman görümde. Biz finanş görür, egerde MHM gücükleri, yani polis ve beylikler bizi kısıp ettirmese, biz daşın ne der? Daşınla da olmasa, bize şu subutnamalı gerek. Onunla biz hükman surada ona yüzünürse haş edip, ya da siz girip bizi gorap, biz şu yerde opozisyon hareketleri açıp, şu yerde yani kanun esasında Berdimuhammedow bilen saylolarda gidişip utor, bize şu mümkinçiliği öğredim, konstitusiyon esasında, ya da siz öz hükümetin koşullarını şöyle eltip, şu Berdimuhammedow'u karanlardan ayırın, ya da bize yara verin deyip aytıp biler. Onu bererler, ederler. Ananın. Bize suutnamalı gerek. Bizde hiç tat edem de o. Yine şol nukuda barayalı intek biz yollu. Biz her vakt dine rahat, parahat yollu. Dine kanun yollu gitmeli. Intek biz şu yol geçen o. Şu soru gelir yani. Şoň üçin men yine şu adama cevap berýän we şuraya pikirli adama cevap berýän.
yara alara hiç hili bizde mecburluk yok. Biz birinci bilen protesta çıkıp agzir olmalı. Biz agzir olmalı. Yine siz yara alalı diýäňiz. Yara alalı diýäňiz, siz protesta geleniz. Näme yara alarsınız? Adam bir 100 adam yara galany boldy. 100 adam alsa terörist boldy. Diýmek o meselede bizin tek taýýar. Opozisiýonlara gidip şonu suud eden ýagdaýynda biz taýýar däl. Suud eden ýagdaýynda da biz taýýar däl. Näme galýar? Bizin tek üýşmeli, agzybir bolmaly, kanun ýolundan ötmeli. Mümkin näme? 80-90% men şoňa ynanýan, biz kanun ýolunda ýykar şunu. Sebäbi bir kanunçylyga garşy kanunçylyk etsen, hökman kanunçylyk ýetýär. Türkiýede, Ýewropada, hemme ýerde, Türkmenistanda. Bizin tek et göremdi, kanun ýolundan ýürek göremdi. Kanun ýolundan ýüremän gorkýar. Bize ilçihana bir zat ýetse biz ynanýar. Bir kanun ýoluna gowsa biz ynanýar. Şonuň bir kanun ýolunu biz kanuny taýip edýär. Biz intek aklymyzy aýlandy. Biz kanun ýoly ýürek göremdi. Ýürek öwrenmeli, sebäbi biz muny ýykanymyz bilen hem erti diňe kanuny gitmeli. Biz öwrenmeli. Biz bütün dünýä tejribesini almaly. Alamdy o. Sebäbi hereket edende. Hereket edende sen öňünde ýa problemalar çykýar. Onu ýeňip sen özüňi formirawat edýän. Özüňi ýa güýçli edýän. Biz ýöremdi o. Durun ýerimizde dawat ýaragalady. Ýalňyş pikir şuňky günüň ýa problemalaryna ýalňyş pikir diňe kanun ýolunda gitmeli. Haçan biz hemme kanun ýollary mümkinçilikleri sarp edip hiç galanmasak, onu opozisiýanyň özü sizi çağırır, diňe şu ýolga aldy, biz şu ýoldan gitmeli. Intek wagty ýok şoň. Intek biz kanun ýolundan ýüremeli. Birinji bilen biz üýşmeli, agzybir bolmaly. Şol iň wajyp mesele. İkinci biz protestler güýçlendirmeli. Indi protestler diňe Türkiýede däl, beýlik döwletlerde güýçlendirmeli. Yine devlete toporu hükmünde men aýdýan biz başga devletlerde de güýçlendirir protestleri biz durmaz. Protestler näme üçin gerek? Protestler biz proteste gelip öz näerdaçylygymyzy, öz nägeliklerimizi aýtmaly. Türkmenistanyň içindäki bizim dogunlarymyz, garnaşlarymyz, watandaşlarymyzyň problemalaryny biz aýtsak, bütün dünýä bizi görüp başlaýar. Onunla bütün dünýä pikir ýetkärip başlaýar. Be, türkmenler gally. Bulum haramzada Berdimuhammedow diýip. Derrew bizim arkamızdan bir uly mexanizm dörýär. Şu protestlaryň esasyna şu näçe köp çyksa, şonça köp güýçler dörýär bizim arkamızdan. Biz gowulajak. Onunla biz içine barwam, şonu üýşüp bak bolýar Türkmenistana. Üýşüp baran ýagdaýymyzda bir nerlemeler sebäbi arkamızda bir topor döwletler durur. Berdimuhammedow durjak döwletleriň her birinden gorkýar. Olar üýüşde dagy öz gaçyk diýär, ýitip gidýär. Ine şo ýol bize gerek. Ine o ýol etmek üçin haýty adamlar gerek diýär. Ýalňa bir ýyzan etdi. Haýty adamlar gerek. Aksiýalar gerek, protestler gerek. Agzybirligi çagyrýan her hil aksiýalar gerek. Sadaka da onun bir aksy. Hudaý ýolam onun bir aksy, agzybirleşdirýär. Türkmenistanyň bayramlaryny bellemek onun bir aksy, almaly birleşdirýär. Sen hökman aktivist bolmaly onu etmek üçin. Ya sen hökman nime bolmaly? Birleşin. Türkmen halkynyň içinde aktivistler köp däl. Beýle halkynyň içinde de aktivistler köp däl. Ýöne aktivistler ugur berýärler. Aktivistler Türkmenistanyň içindäki bolýan bir kanunçylyklary analiz edip, şoň çözüklerini berýärler. Ine şoň ýerinden agzybir halk gitmeli. Olam aktivistler halky ynandyrmaly şoňa. Suud etmeli. Oňa her zadyň öz ýeri bar. Ine hemmeler aktivist bolmaly diýen zat ýok dünýäde. Türkmenistanda da aktivistler gaty etse 3-5% bolmaly. Galan halk bolmaly. Ýöne halk agzybirleşmeli. Aktivistler häzir gaty öňüpdiler. Halk gaty ýaly. Ine halkymyz birleşmeli. Näçe? Eger aktivistler Türkmenistanyň içiniň ýagdaýyny üýtgeden ýagdaýynda da halk ýatyp ýörse, biz öňüňe düşüp ýok. Türkmenistan galyk bilmär.
pikir etmeýän ol iklim bilen soýunyň ideýalary 100 adam Türkmenistany galdyrar. Näde dogry? Galdyryp bilme. Sen ykdysadyýet tarapdan bir nokuda eltersiň, ýene-de ýykylyp ýatar. Sebäp kadrlar ýok, jemgyýet östürmeli. Bir topar mehanizmler var, olar östürmesen ýöne ýykylar ýatar. Ýene bir 100 adam çykar, ýene-de bir nokuda elter, ýene ondan beter ýykylar, ýene-de şo nokuda elter, ýene ýykylar. On hiç bir nimesi yok. Ine hemmeler östmeli. Onu iyi de gidişlik yok. Dine ömür gidişlik. Yıkılara, iyi de çekilere yer yok. Eyyem hemmesi ömür. Şunun için biz halkımızı kandırmalı. Halkımızı östürmeli. Halkımızı bağ etmeli. Dövletimizi, hükümeti, ol yalan görünler, devlet hükümetin arkasına diktatörlük edilen özünün behvidi için işler, Türkmenistan'ın adı bilen dine öz behvidden koruyor. O da hatları yitik gitmeli. Bizim vatanımızın halkı östmeli. Türkmenistan'ın hükümeti dine halkı östürmek için ve şunu korumak için olmalı. Yine şunun için bizim tek Türkmenistan'ın içinde bir protestan geçirip bilmedik. Biz şunu geçirip görmeli. Eğer de şu yerde bize mümkünçilik vermeseler, emheme önküyal kızıp başlasa, onunla başka yol var. Yani biz şunu barmalıyız tek. Onu barmak için biz birinci daşınla içindeki bizim vatandaşlarımıza görkölmeli, biz tayar, sizi goğulayasız. Onunla olur bize serdi, daşa o galli, bizi innen goğulap durur deyip onu kalıp başlar. Yine şoları kaldırmasalar, onunla biz onu izlemeyiz. Yani bizim tek birinci iş edemiz yok, ikinci iş edemiz yok, eyyem üçüncüye yapışıp durur. Onu bir, ne diysem ben, ne doğru strateji. Bir etap yürümeli. Bulmasa üç olmalı. Başka soru olsa, men cevap veren, eğer sorunuz olmasa, şunun efiri oturur. Yani bir soru var, bir minut. Murada, diğerinin adresi var mı? Telefon numara ve bank hesabına ya da menden 100 lira kömek uğratacak. Sağ ol, Dotfil. Uje men korkup yadadım. Ölüm bir ölüm. Katı doğru diye. Bu hakiki Türkmen olan şu hakiki Türkmen kılık hiyasetlerini, Türkmençiliğini yitirmeyen adam. Malazet. Biz şu videonun aşağına diğerinin adresini verir. Diğerinin hasabı, diğerinin işine biz boşlandık, biz siyasetçiler. Onu siz Nuri ile çözün. Şu yerde Nuri deyip problemma. Eğer de Nuri yanlışlık koyaryan olsa ya da işlemeyen olsa onu bize aydın biz özümüz onu tanfid ederiz. Şunun için yine biz onu kontrol edemiz yok. O diğerine yürüyen yol boşu yönü biz daşından siyaset çökmünle onu analiz ettiler. Şunun için yine şu yıl Türkmenistan tarihinde birinci gerek yürütülüştürülen size kömek etmek için dernek dörüldü. Men şunu özüm var göz yetirip ettim. Muralar, siz İstanbul'a näme için gelipdiňiz? Indi men aýtsam bolýar, näme için gelipdim? Birinji bilen men şu ýerde hem aktivistler ýygnap geçirecekdim. İkinci bilen şu ýerde prokurorlar bilen duşup, şul 37 san haramdardanyň ýagdaýlaryny jikme-jik edip halkymda düşündirecekdim. Üçüncü bilen başka planlarım vardy. Yani başka adamlar bilen duşmak, onu men aýdyljakka bir topar işleri etmeliyim. Ve gelecek protestin ýagdaýlaryny, wagtyny, hem zatlaryny görüşip etmem. Türkiýany biz goýurmaz. Türkiýadaky mümkinçilikleri biz ýitirmez. Türkiýe bilen biz işler, aktivistler bilen, halk bilen işlerdi. Türkiýany biz ýeňmeli. Türkiýany ýeňmeli, Türkiýadaky Türkmen vatandaşlarymyz bilen Berdi Muhammedowyň halk düşmany bolan terroristiň alyp barýan siýasatyny ýeňmeli. Türkiýanyň hiç ýeri daxily ýok bu zatlara ve biz Türkiýe garşy hiç ýeri daxil nememiz ýok, garşylygymız ýok. Gaýtyp Türk döwleti biz dogun döwlet diýip, ýani dogun halk diýip görýär. Bizim edýän siýasatymyz Türk döwletine diňe agry berýär. Bütün dünýäde demokratiýanyň bardygyny düşündirýär şonu biz hereketlerimizi eden ýagdaýymyzda. Onu Türk döwletiniň agry galýar. Gaýtyp sebäbi ol ine diktator garşy görüşen halkyň şu ýerde mümkinçiligi bar diýip, ýani bütün dünýä görkezip bilýär. O bolsa ul bir avantaj. Ol Türk döwletiniň Ýewropa girmegine bu esas bolup durur.
Egerde bize şu mümkinçilik bermeseler, Türk döwleti, Türkmen döwletiniň gollap diktator bilen bir siýasat alyp barsa, onu şu zatlar ters bolar. Onu Türk döwleti we Türk hökümeti düşünmeli. Başga soragyňyz bolmasa, şunuň bilen men öz efirimi geçirip turýan. Sizin hemmäňize birinji bilen jan salyp, sizin hemmäňize birinji bilen agzy berlik arzu edýän. Inneki duşuklar çeldi. Sag bolun.